Şol aýtýan zady, gozgaýan temasy biziň halkymyza göni şun-kun päsgel bermeýän bolsa, onda oňa jogap berjek bolup oturma. O, o bilen işiňizem bar. Ýöne şun-kun biziň halkymyza päsgel berýän bolsa, onda şo wagt, sebäbi ol biziň göreşimiziň ugrundaky bir hereket. Şol üçin aktiwistleri gollaň diýýän. Men her haýsynyň kemçiligi bar. Men o näme üçin öňe çykanyny, näme niýeti barlygynam işim ýok. Şu haramzada sögdümi? Şondan talap edip başladymy? Türmede oturan bolasyň, adam öldüren bolasyň. Eger şu zada, şu haramzada şolaň garşysyna bikanunçylyk etýän bolsa, şu öňe çyksa, biz şolary gollaýas. Pul ogurlan bolsun, goý, tapawuty ýok. Gel şu günki gün Berdimuhamediň garşysynda göreş, halka kömek et, halk seň meseläňde adalatly pikir eder, saňa gowy dogry baha berer. Şol üçin biz şunýanak zatlara üns bereli, biri-birimiz bilen şu günki gün bileýli, eger hemmämiz bileleşip bilsek, hemme hereketimizi Berdimuhamediň garşysyna, kime saňa jaň etýärler näme? Maňa däl. Hä, maňa, maňa. Öçürdim. Berdimuhamede garşy çykyş etýän adamlary iň özümize ýakyn adam bileýli. Biz şolar bilen bir hili edip işleşip Berdimuhametden dynjak bolaly. Şondan dynsak, ozaň biz bir-birimiz bilen düşünişip bileris. Eger düşünişip bilmesek, arkaýyn sögüşibem bileris. Oňa-da wagt bar. Şonuň üçin biziňkile düşünmeli zady şu. Şu günki gün hökmän jogap bermeli diýen zat ýok. Şu zady bileýli, şu günki gün şu haramzadadan günde gulçulykda mejbur bolup ýören, günde zejir çekip ýören, türmeleň içinde kösenip ýören, çagasy eýýäm ulalyp gidipdir, görmändir, öz çagalaryny gujaklap bilmeýän, kösenip ýören çagalary şu günki gün şu ýagdaýdan çykaraýly. Şony çykarmak üçin hem biz gaharymyzy içimizde saklamaly bolarys. Şuň garşysyna hereket edýän adamlar bilen bilelikde hereket etmeli bolarys, biri-birimizi goldamaly bolarys.